Libap vilayetinin häkimetleri Türkmenabad şäherinde giň gerimli arasaçylyk we awatlaýyş işlerini geçirýärler. Esasan büdjet işgärleriniň we telekeçileriň hasabyna amal edilýän bu çäreleriň sebäpleri barada anyk bir zat aýdylmaýar. Ýöne şäher häkimligine degişli edaralaryň käbir işgärleri bu çärelerin 21 martda belleniljek Nowruz bayramyna çenli dowam etjekdigini aýdýarlar. Türkmenabaddaky arasaçylyk we awatlaýyş işleri fevral aýynyň başynda geçirilip başlandy. Bu işlere velayet häkimi Şöhrat Amangeldiýewiň hut özü gözegçilik edýär diýip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 22 fevralda aýtdy. Şu günler bir tarap Türkmenistan şaýolunyň ugrundaky ähli idara kärhanalaryň we beýleki desgalaryň daş töweregindäki ýan ýodalary tekizlemek üçin olaryň üstüne beton goýulýar. Her idara kärhananyň paýyna 124 metr çemesi meýdan düşýär. Ähli idaralar öz hasabyna çagyl, çäge we sement satyn alýarlar. Bu barada häkimiň hut özü bu köçäniň ugrundaky idaralaryň her birine tawşyryk berdi diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Agdalýan şaýolunyň ugrunda ýurdun yer serişdeleri gullugynyň, şäher ýyllyk idarasynyň, maliýe müdirliginiň, merkezi bankyň we başga da ençeme idaranyň binalary, şeýle-de dermanhanalar we elle goloý dukan ýerleşýär. Bu aralykda jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri Türkmenabaddaky zir-zibil dökülýän çelekleriň daşyndaky beton haýatlary suwamak we aklamak işlerini güýçlü depkinde alyp barýarlar. Mundan başga da köp gatly ýaşaýyş jaýlary ýerleşýän etrapçylaryň öňündäki yer meýdançalarynda hem arasaçylyk işleri geçirilýär. Bu arasaçylyk işleri büdjet işgärleriniň hasabyna amal edilýär. Her bir edara bir yer meýdançasy paýlanyp berildi. Her büdjet edarasyndan her gün 20 çemesi adam ýowara arasaçylyk işlerine çıkmaly edildi. Olar tutuş günüň dowamında bu yer meýdançalaryny arasalaýarlar diýip habarçy aýtdy. Orta mektepleriň muallimleri her gün okul sagady tamamlanandan soň demir ýoluň töweregindäki ýerlerde arasaçylyk işlerine gatnaşýarlar. Bu ýerler demir ýoluň Adatlyk köçesinden geçýän böleginden başlap tä Zerger şäherçesine çenli aralygy öz içine alýar. Muallimler bu ýerdäki haşal otlary çapyp aýyrýarlar diýip habarçy belledi. Terbiýetçiler we enekeler özlerine degişli bolan çağalar bagynyň daşyndaky beton haýatlary boýamak işlerine çekilýärler. Olar şol betonlara ak hekem sepip çykýarlar. Büdjet işgärleriniň her birinden 40 manat pul hem toplanýar. Bu puly her edaranyň öz yer meýdançasyna arça satyn aljakdygy aýdylýar. Pulu bermekden ýa-da arasaçylyk çärelerine gatnaşmakdan ýüzegren işgärlere adat çowalşýaly işden kowulmak howpa awanýar diýip habarçy belledi. Şäher häkimetleri şol sanda idara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu çäreleriň sebäpleri we haçany çenli dowam etjekdigi barada hiç zat aýtmaýarlar. Azatlygyň bu barada vilayet we şäher häkimliklerinden kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne öý dolandyryş müdirlikleriniň käbir işgärleriniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä bu çäreler 21 martda belleniljek Nowruz bayramyna çenli dowam eder. Adatça şeýle arasaçylyk we awatlaýyş işleri döwlet başçysynyň ýa-da onuň kakasynyň, halk maslahatynyň başlygynyň sebitleri etjek saparlarynyň öňü sirasynda amal edilýär. Ýöne adatlyga häzirki taýýarlyklaryň bu döwlet emeldarlarynyň sebiti edäýmegi mümkin sapary bilen baglanşyklymy ýa-da däldigini anyklamak başartmady. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri döwlet emeldarlarynyň sebitleri etjek saparlary we oňa görülýän taýýarlyklar barada öňünden habar bermeýärler. Şol sebäpli saparyň amala aşjakdygy ýa aşmajakdygy soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Ýöne bellesek Türkmenabaddaky taýýarlyklar Mary welaýetinde häkimetleriň arasaçylyk işleriniň depkinini güýçlendirip Gurbanyguly Berdimuhammedowyň sebite sapar etmegine garaşylýandygy barada habarlaryň gelip gowşýan mahalyna gabat geldi. Mara welaýatynyň bayramaly etrawynyň göýekbakça bazarlaryna azyk önümleriniň bahalary gymmatlaýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy yerli bazarlardaky bahalary öwrenni. Tuýynyň 1 kilogram bradyň yerli daýhan bazarlaryna kiline görä 8-25 manat aralygynda bahalanýardy. Ýöne häzir tuý ýarmasynyň 1 kilogram 15 manatdan, Pakistanda öndürilen tuý 20 manatdan, Gazawstan tuýsy 30-50 manat aralygynda bahalanýar. Şeýle-de Lewap welaýatynyň öndürilen yerli tuý 22-25 manat aralygynda bahalanýar. Türkmen medeniýet dekabrın
ahırlaryna 2022-nji ýylyň şaly hasılynyň Türkmenistan boýunça 18300 hektar meýdandan 82400 tonna şaly hasylynyň ýygnalanyny habar berdi. 2020-nji ýyla çenli bar bolan import-eksport maglumatlaryna görä Türkmenistan daşary ýurt döwletlerinden satyn alýan şalysynyň agrymly bölegini tas 70 götürümden gowragyny Hindistandan import edýärdi. 2020-nji ýylyň sanlaryna laýyklykda Türkmenistan daşary ýurt döwletlerinden satyn alýan tuýynyň tas 1,5 götürümni Pakistandan import edýärdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda Marynyň daýhan bazarlaryna Pakistandan getirilen tuýynyň 1 kilogramynyň 15 manatdan satylýanyny habar berýärler. Pakistan dünýäde esasy tuý eksportçylarynyň hatyryna galýar. Ýöne geçen ýylyň awgust aýynda Pakistanda bolan agyr suw joşmaları beýlek pudoklarlaryň bir hatarda ýurdun şaly önümçiligine zar burdy. Birleşen Ştatlaryň halkara ösüş agentliginiň howandarlygynaky aşlygy öňünden duýduruş ulgamlary tory platformasynyň ýanwarda çap eden hasabatyna görä Pakistanyň özüne tuýynyň bahasy geçen ýyl bilen deňeşdirileni 67 götürüm, soňky 5 ýylyň bahalary bilen deňeşdirileni 75 götürüm ýokurlandy. BMG-nyň adyk we oba hojalyk guramasyna görä Pakistanda öndürilen tuýynyň bahasy esasan ýurtda Awgust aýyna bolup geçen suw joşmalarynyň ýetiren ziýany, şeýle-de tuýynyň eksportyna bolan halkara talabyň güýçlenmegi sebäpli ýokurlandy. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen gurulmdaş bolan marly telekeçiler ýurdun bazarlaryna adyk harytlarynyň şol sany tuýynyň bahasynyň gün saýyn gymmatlaýanyny aýdýarlar. Ýerli gök bakça bazarlaryna unyň bahasy hem gymmatlaýar. Gazawstanyň öndürilen unlaryň 50 kilogramy 560 manatdan satylýar. Ýerli unyň haltasy 360 manatdan satylýar. Gazawstan Merkez Aziýanyň iň esasy buğday we un eksportçylarynyň başyny çekýär. Aşlygy öňünden duýduruş ulgamlarynyň hasabatyna görä gazak unyň bahasy geçen ýylyň oktýabr bilen deňeşdirileni 32 götürüm gymmatlady. Hasabaty görä sebitde azyk harytlarynyň şol sany unyň we beýle könümleriň bahalarynyň gymmatlamagy halkara bahalaryň, şeýle-de transport harajatlarynyň ýokurlanmagy bilen baglanşdyrylýar. Şeýle-de hasabaty görä 2022-2023 bazar ýylyna, ýagny 2022-nji ýylyň sentýabr bilen 2023-nji ýylyň awgust aralygyna tutuş Merkez Aziýa sebitinde ýymit önümleriniň bahalarynyň ortaça bahadan ýokary saklanyp galmagyny garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolýan türkmen telekeçileri beýleki faktorlar bilen bir hatarda hökümet tarapyndan öz üstlerine ýüklenýän goşmaça sargytlaryň hem adyk harytlarynyň bahalarynyň gymmatlamagyna täsir edýändigini aýdýarlar. Şeýle-de türkmen telekeçileri ençe meýil bäri ýurtda valyutanyň goşa bahasynyň ziýanly täsirlerini aslynda kyn şertlerde önümçiligi we sowdany dowam etdirmäge çalışýarlar. Gök wakça bazarlarynyň beýleki käbir ýymit önümleriniň ortaça bahalary şeýle: 1 kilogram şeker 16-18 manat, 1 kilogram pomidor 17 manat, 1 kilogram kyýar 12-13 manat, aleyna günabakar ýagy 35 manat, ahal paýty ýagy 35 manat. Şol bir wagtda ýerli gök wakça bazarlaryna sowanyň gymmat bahasy saklanyp galýar. 1 kilogram soğan bayramalynyň bazarlaryna 15 manatdan bahalanýar. Ýa-da Merkez Aziýa sebitinde şol sany Türkmenistanda ýanwar aýlaryna howanyň adatdan daşary sowamagy maldarçylygy we ekrançylyga zar burdy. Ýanwar aýynyň ortalaryna Mary welaýatyna telekeçiler bazarlarda gök bakça önümleriniň we beýleki adyk harytlarynyň döňendigini habar berdiler. Adatdan daşary sowuk howa dowam edýän mahal Merkez Aziýa ýurtlary Gazawstan we Özbegistan soğan eksportyna wagtlaýyn gadagyny girdi. Gazawstanyň we Özbegistanyň gök bakça önümleriniň eksportyna girden wagtlaýyn gadagynyň ýa-ni Täjikistanyň oba hojalyk ministrligi soğan käşir we kartoşka önümleriniň daşary ýurt döwletlerine satylmagyny aýdylmaýan möhlet için wagtlaýyn gadagyny edýändigini oglan etdi. Täjik oba hojalyk resmiýetleri bu çäreler içerki bazarlarda gök bakça önümleriniň bahalaryny durnukly saklamak finanşyklar bilen düşündirdi. Mundan öňki fevralyň 1-nji hepdesinde Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary Balkan welaýatynyň Türkmenistan şäherine adyk önümleriniň bahalarynyň gymmatlandygyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýet ýurdun içerki bazarlaryna dören gymmatçylyk barada habar bermeýär. Muňa derek ýurtda ilatyň adyk howpsuzlygynyň dogly üpçün edilýändigini tekrarlaýar. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysadyk kynçylyklaryň arasynda ilatyň güzöran eklenjiniň agyrlaşýan döwründe zir-dewil çeleklerini dörýän adamlar görnetin köpelýär. Lebap vilayetinde şu günler bu işleri amal edýän adamlaryň arasynda zenanlaryň has köpdigini görse bolýar. Zivil çeleklerinin töwregine hereket wagtaly güýçlenýär. Şu günler Türkmenabat şäherine zivil dökülýän çelekleri dörüp duran adamlary ýygyderli görse bolýar. Käte bir näçe adam bolup bir çelek dörýärler. Käte bir adam gelip giden soň dessine başga bir adam gelip elinäki udyň taýagy bilen zivil çelegini köp başlaýar we soňra da ol derege ýarajak zat tapsa
onu çelekden tartyp alýar. Dip Adatlyk Radiosynyň sebitdäki habarçysy 23 fevralda aýtdy. Zivil döwrýän adamlary esasan Türkmenabadyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerleşýän etrapçalaryndaky zivil çelekleriniň töwereginde görse bolýar. Olaryň arasynda zenanlar köp bolup, käbiri ellerine uly halta alyp zivil çeleklerini aýlanýarlar. Olar köplenç çüýşeleri, plasmasanyň we karton gutularyň her hili görnüşini gözleýärler. Olar bularyň 1 kilogramyny 1-2 manada satýarlar. Bulary satyn alýan ýörite nokotlar bolup, bu nokotlar plasmasanyň dürli görnüşinden plasmasa turbolary öndürýärler diýip habarçy belledi. Mundan başga zivil döwrýän adamlar mallary im hökmünde berip bolaýjak gaty çörekleri, azyk galyndylaryny, gökbakça önümleriniň gawyklaryny we paçaklaryny gözleýärler. Olar demir ýa sim böleklerini, agaç tagty önümlerini tapsalar-da hojalykda bir zada yarar diýip alyp gidýärler. Käbir adamlar uluglarynyň hatardan çykan akkumulýatoryny, batereýasyny hem zyňýarlar. Zivil döwrýän adamlar bulary hem alyp akkumulýator öndürýän ýerli firmalara tapşyrýarlar. Bu firmalar akkumulýatorlary 20 manada satyn alýarlar. Dip habarçy aýtdy. Türkmenistanda 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisin giň aýran işsizligiň arasynda habarçylarymyz ilatyň ýitileşýän durmuş kynçylyklary we gün göderan aladalar barada maglumat berip gelýärler. Bu kynçylyklar köp adamy zir-zivil döwürmäge, dilekçilik etmäge iterip, olaryň sany soňky ýyllarda görnütin köpelýär. Häkimetler ilatyň ýüzüňiz bolýan ykdysady we durmuş kynçylyklaryny açaçan boyun almaýan haly ýurdun dürli sebitlerinde zivil döwrýän we dilekçilik edýän adamlara garşy wagtal göreş yglan edýärler.